Salamaleýkum Halmyrat aga. Meniň bu bu çykyşymy halkymyza ýetirseňiz diýip haýyş edýän. Men Türkmenistan raýaty Daşoguz welaýaty Köneürgenç etrapyndan çykyş edýän. Biziň Köneürgenç etrapymyzda men eşidip otyryn ýurdumyzdan Daşoguz welaýat Köneürgenç etrapyndan bize maglumat gelip dur halkymyz gyrlyp otyr indi biziň meniň 5 sany çagam bar indi onuň haýsy gyz haýsy ogul ony hiç aýtjak däl Ony diňe men özüm 5 çagam bardygyny özüm bilýän. Şo barada men bir size ullakan haýyş edýän. Meniň şu gepläp näme eden wideomy wideomy Sizden haýyş edýän halkymyz görsün diňlesin. Ýöne biziň Köneürgenç etrapynda 361 gara gapy buwy şonda halkymyz gyrlyp oty. Indi men size bir şu taýda ýüzlenmek isleýän. Men Türkmenistanyň Köneürgenç etrapyndan men näme etmeli? Indi bu taýda men 5 sany Çagam bar, o taýda gyzymam bar, oglumam bar, heleýimem bar, ejem, enem, atam bar. Men näme edeýin? Özüm asaýynmy, öldüreýinmi? Ony etmen. Ýöne halkymy ýeňişe, halkymy göreşe çagyrýan. Şony Halmyrat aga sizden uly haýyş edýän. Hemme ahly 5 welaýatymyzyň 5 etrap bolsun, oba bolsun, şo taýdan hemmäňizi gelip oturan mitinimize çagyrýan. Men özüm şumat Türkiýäniň Izmir şäherinde. Siz näme üçin Izmir şäherinde mitin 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 näme hiç kimi çagyrmaýaňyz diňe Istanbul men size bir şo taýda bir kiçiräk bir geplik geçeýin Türkiýäniň Izmir şäherinde 6 million halk bar ýagny bu nä diýmek Türkmenistanyň halky bilen deň. Diňe Izmiriň içi. O taýda işläp beren türkmenlerimiz nirden gözleseň 2000, 3000 sany e bir ýarym milliarda ýetendir, ýarym milliard. 1000 diýip aýtmaýyn-da, ýarym milliard ýeti. Şo taýyň Türkmenistanyň raýady ýarym million Izmirde gezipdi. Bir ýarym millionam Türkiýede gezipdi. Istanbul şäherinde. Şony aýtmak isleýärin. Şonuň üçin her bir çykyşyňyzda diňe Istanbulda, Izmir şäherindedem aýdyp gitmegiňizi sizden uly haýyş edýän Halmyrat aga.